Esselamu aleyküm Türkmenistanlılar. Esselamu aleyküm dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat. Türkmenistan'ın halk hareketinin Türkmenistan demokratik saylığının gurnağanları. Gurnağanları diyende şu devleten men hemmesini yığnadım. Şöyle adamları yığnap gurnadık. Yöne men gurnağanları deyip öz ipesini alasım gelmedi. Başka da men halkın adamsı olacak ol. Bu zatlar edip yörüm. Men halkın oğlunu, halkın taraftarı deyip. Devlete bu bir instrument, şu rejim bilen soğuşma. Yöne halkın oğlu olsan, halkın taraftarı olsan, bu başkaça. Bu zat ne mi diyen zat? Halkın oğlu. Halkın oğlu olsan, sen hemme Türkmenistan'daki milletler, Türkmen değil başka milletlerin nemesinin arkasında durmalı diyen. Özökleri olsun, buluşlu olsun, nohurlu, qalan hemmesi kim, Ermeni, Azerbaycan, başka hemmesinin arkasında durmalısın. Sebebi olurum Türkmenistanlılar. Şoň üçin de men çıkanda birinci gezek Türkmenistanlılar deyip başladım. Türkmenler deyip başlamak, Türkmenistanlılar. Sebebi olurun mekan Türkmenistan. Olurun doyduk miyeri, doyduk mekanı. Sebebi olur da şu 2 metre, 1 metre toprak palojını. Huday taraftan, doğulunu yerin olsun. Aziz adamla Türkmenistanlılar. Näme deyin? Mene bir din jalaýajaktym ýöne, näçe adamlar çykyp, näme boldy, näme kakmyrada bir hili bolup ýörseňiz, çykyň bir nemedin adamlary düşündürüň näme ile ýagdaýlar boldy. Men hakykatdanam birazjyk özüme bir din jalaýajaktym. Sebebi bir zatlary oturup çetden oturup seredesim geldi. Näme etdik, näme goýduk. Bu mışmışlardan ýadadım. Hakyky. Men öňüm aýdyp gelýärdim. Şu Türkmenistana sapar tilkinädik geldi. Şu regionlaryň elitalaryny, regionlaryň er kişilerini bular öz arasynda çetläp, olary ýitirmedi politikadan, siýasatdan. Özleri gelip öz nemelerinden bir mistiçko, öz bir yerlerinden, doğulan yerlerini adamla uyuşurup, şu taýda ozun öz arasında şolary iýip başlap hemmesi ozun opozisiýa gitdiler. Bu näme diýer? Bizim şut nemesinden gidip barýasmy kanýan? Opozisiýa taraplardan. Men pikirimçe, näçe köp Daşowuzdan, näçe köp Lewapdan, Balkandan, Maradan, Ahaldan, Aşgabatdan adamly köp bolsa paritetni naçaldy. Paritetli diýen deňlikdi. Şüýdip opozisiýa diýdi. Opozisiýa diýen şu hakyky rejime garşy bolup oturan adam şonça köp bolar Türkmenistan üçin. Sebebi Türkmenistan o geçen adımlardan yine täzeden geçmeli däl. O geçen ýanglışlardan. Türkmenistan'ın siýasatyndan. Şoň üçin men bärde aýratyn bir din aldım. Näme üçin men bu zatlary? Men sebebi ýüregim agry. Ýüregim agry diýende o nemede bir saytda Türkmenistan barada bir ayal maşgala Gruziya, Gürcistan'a vardı. Şu taýda mın namysyny diýdiler. Şu taýda hökümet durmalyň ýerinde hökümetimiz ýok. Şu taýda agzywir Türkmenistanlaryň opozisiýaly durmaly ýerinde insan goryn edaraly durmaly olar ýok. Men ýek özüm hiç sad etip bilmeýän. Şoň üçin devletini gurduk. Diýene, ýöne devlete de gursam, devlete güýçdäl beýle. Bir barmaň güýji. Sebebi hökümet karşında dur. Hökümet diýen Türkmenistanyň hökümeti. Olaryň goşunlary var, olaryň gaznasy var, olaryň hemme zatlary var, resurslary var. Daşy ýurtda ilçihanalary var. Olar bizi basyp bilýär. Şoň üçin aýdyn, her Türkmenistanlylar her regiondan Lewap, Daşoz, Balkan, Mary, Aşgabat, Ahal turmasa iş sat bolmaýar. Ine Türkde oturýarlar, bir topar Türk, 1 milyondan gowrak nemede ýaşaýarlar. O ofitsialny statistika aýdy berýär beýle zat. Ýöne 1,5 milyon men garantiýa berýän şu taýda ýaşaýar. Özüm bir jaýda bolup 10 kişi bolup ýaşaýarlar.
Özüm bir owan oğulları, ya bir neme rayonun oğulları, şäherin bir rayonun oğulları bir-birini tanýaly. Ozon bir-birini otlar migriru dediler, başga fabrika iş tapsalar şo taýa gidi. Ýöne şolaryň arasynda näme üçin biz Avraya alıp bilemiz. Şolar näme üçin biz tarapa geçen sebäbi inanmaýar bize. İnanmayan doğru. Bizde 30 yıldan bundan oturan qarı tavuklar yine təzdən çıkıp başladılar. Yine öz nemesinin bulmacılığını et başladı. Sebäbi biz onları barıp hareket görkezip bilemiz. Misaly hareket. Öňüne düşüp. Öňüne düşüp edip bilemiz. Eni ýakynda bir jaňa diye şöyle kakımrat neme uçtum. Kiev'de 11 saatimiz garaşdım diye tranzitini reisidi. Şo taýda men Kiev'in nemesi yok dem vizası. O barıp ilçhanağıza jaňadyň diýip aýdy. İlçhana arkada durjakmyş o taýda. Özüm bilip otyn. Olar bilip de şo zatlar aýdýarlar. Hemme yurt bilýär. Türkmenistanyň döwleti Türkmen halkyň arkasynda däldigini. Hemme yurt bilýär şo zatlar. Şoň üçin Türkmenistanyň halkynyň üstünden şu prezidentden başka yurtlar var üstünden neme dip baskılap otyrlar. Näme üçin biz şo zatlary bilip şo zatlar çydyýas Türkmenistanlar. Ol akula getirsin, pil getirsin. Adamların kellesini dövsün. Siz şo zatlary bilmeýäňizmi? On aňyr gidendi. Siz hemmäňiz bilip otyrsyňyz. Sizin hemmäňiz bilip otyrsyňyz sebäp halkyň içinde çalt ýaýrýar bu zatlar. Öz daş töwereginde ýaýratdyrýarlar bu zatlary. Halky gorkup nemesinden. Sizin namuslaryňyz da diýdi. Namuslaryň aýal gyzlar zenanlaryňyz. O bärde dorsun. Indi oğullaryňyz namuslaryna diýip başlapdyr. Indi olam ýetmä, indi bu nemeler geldi, krokodil mi kim näme bolsa akula getirip şo zatlar neme diýip. Näme biz bilmeýäsmi bu zatlary? Sebäbi o bilip otyrsyňyz siz hemme. Bu prezident öz teninden korkup vilayetlere gidip bilen aklı. Vilayetlara. Yoksa vilayetlerde de karşı çıkacak adam yok şuna. Yönü şundan da korkup otyr. Yönü Türkmen halkı. Men düşünüp otyr. Siz gelin o taýdan Daşyurtdan gelin kömegen. Siz çıkmalı. Siz azarda görüp otyrsyňyz. Sizin namusyňyzy ýykdylar. Ine dün Taşozyň toýuny gördüm. Ecesi Akparti, kakası Akparti telefonundan beri. Kızını durmuşa çıkarında. Niyede bolan zatlar? Telefonundan beri otyrlar. Ya olsa adam bana bir ay diye Ecem ölen vaxtında ben telefonda hoşlaştım diye. Telefonda hoşlaştım diye. Bu niyede bolan zatı? Bu musulmançılığın sığın zat mı? Musulmançılığı deyende Musulman deptestur, bizim ata-babamızdan gelip deptesturumuza sığmayan zatlar. Şu dereceye getirdi bu Göktepe'den çıkan adam. Önküm şu taraftan oldu. Näme üçin bizim Daşoz, Lewat, başka regionlardan sığdırmayalı Balkandan? Sebäbi bizim öz halkımız şu derece etdi. Biz şoları vara. İşsat diýmän, bolýaly. Çay şörümüz olsun. Başka biri gelse bundan beter oğru oluyor. Bula dok diýýarlar. Haçan içeri Türkmen halkı öň aýdyp ýördiler. Biz atabamız kılıçlar alıp bular ýarıp ýürüp ýördi. Hiç kim ýarmapdyr. 30 ýylyň içinde sizin olaryň tohumlary bara görkezdi. Polny wrażdenie bolan. Namus diýen yer ýok Türkmen ýylynda. Namus diyen yoruyor. Men herkese kayıp çıkayım. Yine bir kez kayıp çıkarım. Şu biz Türkmenistan'da bolun yanlışları Daşyurt'taki opozisyoner diye oturanlar yanlış etmeli değil. Söveşe çıksan yoldaşın bilip çıkmalı diye aýdýarlar. Şoň üçin adamlar esası Türkmenistanlılar, Türkmenler, Türkmenistanlar Türk'te yerleşiyor. Öz aranızda. Lider salyňyz, lider erekler, ho bir inanın adam enek, lider dip lider, yıktınız ay lider dip. Halkın oğlunu olun.
Lider deyip. Arkasında işlat yok. Lider deyip oturuyorlar. Kimin arkasında adam var? Sanan adamla. Devletin kur arkasında bir neçimin adamla var. Kallarda kim var? Ondan geçti bir pezil etmeli. Şoň üçin Türkmenistanlar. Uğur sizin azatlığınız sizin elinizde. Eğer siz şu zatları bilseniz, şu zatların öz nemäňizi yüreğinize alsanız, bu rejimi yıkayınız. Men öňdenem aýtdym. Açlyk bolýa dedim. Şu zat geldi. Açlyk bolýa dedim. Geldi Türkmenistan. Sizin ýagdaýyňyz erwetleşe dedim. Geldi. Medisinaňyz sizin ponusy yıkıldı. Geldi şu zatlar. Näme kaldı sizin elinizde? Men size aýtdym. Köçeler sizin elinizde bolmaly dedim. Gijesi gündüz. Şäherde aýdýarlar biz näde bitbiliyoruz? Ho, etaj jaýly var sizin galaňyz oşataýdy. Seredin ha, buların kuruluşunun şu galayalı kuruluşu. Şu taýda wyhytlar var, adjeni. Şolar perikryval etpiriňiz, öz elinizde şu zatlar. Gijesine varın dedim ben size, o nemelerin emhemen yaşın yerlerini. Şolun öýlerine neme koyup kaydın, atmetke koyup kaydın deyip. Şu zatlar etseniz, hemme zalim goğul. O Türkmenistan bütün yatta korrupsiya. Dün bir ay diyema, Oğuzhan Üniversitesi'nin Meziyev deyip direktörü var. Uşu hemmesi özleri hödürle otur deyip. Adam getir, payın nemeğine getiriyes deyip. Payın veriyes deyip. Dolan veriyes. Pulla adam getir, okuva girizme. Şöyle diyor. O Meziyev diyen o şey, hemme bütün o dakılarını hemmesi şu üniversitede yaptır. O hemmesi akıllı var mı, akıllı yok mu? Hemmesini bözipe verip geçiptir. Ne mi diyecek? Türkmenistan'ım şu yağdaydı. Sebep baş tutanı hazır oturun. Aharpın getaylarını getirip minister edip koyalı. Olanlar şu ministerler özlemesinin aharpın getaylar. Şu Türkmenistan yıkıldı. Türkmenistan tekiz. Hakikinde seyretsin. Haysbu da onu almasın. Boş. Yine bir gezegay diyen. Şu regionlardan adam kalmasa kalmayalı Türkmenistan. Şu esası vilayetlerinden kalmalı. Hakimlik deyip durmalı da eliniz almalı. Hakimliğe varıp hakim götüne dep koyurmalı. Çıkarın. Vilayet emhemelerine bonusu nemetmeli. Blokir dedim. Yaraklarına öz eliniz alın. Şu nerede gelenler olsa balaksız koy verin Aşkabada. Akalı. Şoları. Sağ olun Türkmenistanlılar. İndiki duşumuz açelli. Eğer bir maglumat gelse şotu demeden. Men vatan programmasını seyredip bir palan diğeri aldı edip oturacak der. Mışlardan hem doydum. Hakiki realma adamlar cana diye şonda premier veriyle injil men de oldu deyse şu edip men çıkarın şonda. Sağ olun.